Näme üçin söýüşmek hiç meni wygodny? Men saýdyp bereýin. Meselem siz gyýylmaşykala. Siz söýüşýäňiz. Birinjiden adyňyz gitýär. Yer ýüzünde söýüşýän insan juwutyň 90% söýgülisine durmuşa çykmaýar ýa söýgülisine öýlenmeýär. 90% diňe 10% kiçilikden söýüşen, ýaşlykdan söýüşen birek göler toý edýärler. Öz söýen adama durmuşa çykmak öýlenmesen sen bütün ömrüňe travma bolup galýar. Kelläňe ikinciden sen adyň edýär, üçüncüden hem diýeli erwe saatlar bilen gutorup biler. Şoň üçin gyýylmaşykala bolsaň, diňe nesibäňe garaşyp okap, oglanam bolsaň okap, bilim alyp nesibeli güni toý etmäge, durmuş kurmaga taýyn wagty gatnaşyga girip durmuşa çykyp sagdan durmuşyňy dowam edeniň gowy. Näme üçin gyý tarap sonra ýyda edilýär? Alam ardaşlar üç güçük bir sonra bilen garşyňyzda gudaçylyk meselesi. Biziň çağa döwrümizde bundan 20-25 ýyl bir oglan gyý tarapa gudaçylyga gidilende hökmany suratda oglan tarap ýyda edilýärdi. Näme diýip? Oglan hojolukçymy, ziyanly maddalar ulan ýa-da sen hoş etden içkilerini içýärmi diýip has köp oglan tarap ýyda edilýärdi-de. Indi günümizde 20 ýyl soň näme ütgüdi de günüşlaryň tersi boldy. Indi bir oglan gyý tarapa gudaçylyga gidilende hökmany suratda gyý tarap sonra ýyda edilýär. Gyz ahlaklymy, edeplimi, şu gyzy alsam men başgalarymyň ýüzüni ýere salmaz diýip has köp indi gyý tarap ýyda edilýär. Dostlar, näme ütgüdi şu 20 ýylyň içinde günüşlaryň tersi boldy. Şu soraň jogap men üçin gatyrykly. Ananaýyn. Eger sizde de şu soru jogap bar bolsa öz pikirleriňizi hökmen belläp geçin. Näme onda saglykda galy. Bir geldiň durmuşynda bolup geçen waka. Owadan bir oglandan halaşadym diýär. Olam diýär Aşgabatda okuwa gitmeli boldy diýär. Gitdi diýär okuwa. Ondan soň men dükana işe girdim diýär. Ondan şu dükana diýär bir firma diýär wagt getirýärdi bolýan, şu getirýän oglan meni halaýardy diýär. Ondan men işleşimden normal maňa jaňady bogrady diýär. Ondan men şondan meni diýdim, aýtdym diýär, men gurlaşýanym, ýöne ikimizdiň dost bolup bilýär. Ondan ilki bula arza boldy diýär, soňam diýär, ýöne şu feýgu temasyndan tutturdy diýär. Ondan uly doganym öýlenenden soň maňa guda gelip bogrady diýär. Ondan şu gudany maňa guda gelip bogrady, sen haçan maňa guda bogradýaň diýip men şu Aşgabatda okuyan gurlaşýarma aýtdym bolýan ýa, men entek okamaly. Okuwdan soň 2 ýyl men işlemeli. Ondan soň men saňa öýlenip bilýän. Atak gyssan sen 4 tarapyň açyk diýipdir bu ýerde. Bulam onuň gaharna bu şu firmadaky oglana diýär. Radylygyny berýär, eje ograday diýip. Onuň ejesini ogratýar, iki tarapam rady bolýar, onuň toý güni maňa jaňatýar. Bunu öýet gurlaşýanda Aşgabatda okuwda gurlaşýanda jaňatýar, bulam gurlamaýar. Ondan indi diýär, durmuşa çykdym diýär. Ondan durmuşa çykýar. Munyň feýgüsi men öňküsini diýär, ýatdan çykardy diýär. Şeýle bir feýýärdi men niýe şu durmuşa çykan oglany äri indi. Durmuşym gowy diýär. Ondan bir günem yaramadym bolýan, gaýdym doktor diýär. Meni barneçe alyp gitdi diýär, uzydan geçirdi diýär. Ondan soň bir doktor bilen gurlaşdy diýär. Ýa-da galdy diýär, gaýnymyň diýär. Ondan o doktora maňa diýär, liçeni ýazyp berdi diýär. Sen soňklamaň bar diýip liçeni ýazyp beripdir. Onuň liçeniýasyny dowam edipdir almagyny. O liçeni de maň çağjagyny düşüripdir. Ondan şey diýip diýär, çağan düşenden soň diýär, ýöne ärim men urýan boldy diýär. Şey diýip toý günüme 8 ay bolan güni men aýryşyp gaýtdym diýär. 8 aýdan soň diýär. Ondan karajym mene de bir başga bir ýere işe girdim diýär. Ondan soň 1 ýyl 4 ay diýende başga bir ýerine durmuşa çykdym diýär. O çykan ýerimden diýär bir ýöne onoglan o başgalada bir ýöne saat eken diýär, bir tertipli başgala. Oňormadyň aýmyrat aga, munyňa oňormadyň amjan. Bolýar amon näşon 6 ýaşdaky bir söýwe düşünmän, gyz üçin aglap ýörseň bolin, edil jahillik ýaşdana mat çykan ödüň amjan.
Aymara daga yürüyte sen üçin şu video men aýtjaklam dinlam. Men bir tanşlaryň biri arada çilimini goýupdyr. Menem näme sebäp boldy diýsem, söýgülim sebäp boldy, söýgülim üçin oýdum diýe. 2-3 getde geçdi, ýene ýanky başlapdyr çilimini. Men indi näme sebäp boldy diýsem, ýene şo sebäp diýe, söýgülim sebäp. Näme aýryşypdyr. Indi men şuýda näme aýtjak bolýan, bir zat etseň durmuşuňda, bir üstünlüge etseň ýa bir gowda etseň özüň üçin etmeli şonu, bir gyýdy üçin näli. Te ol gyýdy gidirseň, ýitirseň gyýdy, sen ýanky zatlarym alyp gitýäň ýanyň bilen. Indi şuýda ünsüren dinlemeli wadyň. Başda çykyş eden bolýadyň, ogul şekerjan, indi men syganlar, aýdym ýazýan, eýtýän, beýtýän, işe başladym, aýlanyp kankap ýöremok, zat diýip. Şo zatlar ogul şeker üçin näle, sen ağam özüň üçin etmeli, bilýärmi? Şuýda ýalňyşmasaň bolýar. Ogul şeker gitdi, başga biri bilen durmuş gurdy diýip, şo zatlaryň şolara berip, ýene öňkü döwrüňe başlamasaň bolýar. Şonu düşündirjek bolýan. Sen özüň üçin edam bolarly. Galyndan patpişiklan biz hemmämiz mujikler, sen tarapdaryň özüňe seret mundan beýle has kämilleş, özüň üçin kämilleş. Goý ogul şeker ýalaklan 3-4 saat öňde dursun senem saýlamaly bolam. Janyň sag bolsun, ýalňyş düşünme, maksat ber baýdamok, öz pikirim paýlaşýan. Opşy hemme beýle koglanlara da değişli. Kimdir bir üçin ütgömerler, o özüň üçin ütgömerler. Sag bolun janyň, sag bolsun hemmämiň mehribanlar. Bular işanaga oçra durmakdan geçdiler. Indi köp da aňsatlaşdy. Bahasız baglanmak barda urun edýän. Ay başynda söýensirä suwa nahara garp berip soňam gitdi bilseň oýun oýnaýangyda, gapyňyza baglaýangyda ýypdyjy. Şu oglanjyklar biriniň çagasy ya gapysyna barp pomsepýäňiz, zat edýäňiz. Siz şeytan okudan o insan ogluny öwretmäň dara utanyň ýa-da gutoruň bagt diýilýän zady ýüzi düşeniň soň şolaňlar. Edýänlere değişli gep eýesini tapar, jahanneme çenni ýoluňyz açykdyr. Ýetiriň şolary. TikTok'ta biri var, bir oğlan. Bir zat etjek boldy, etjek boldy bolmady. Ennem diňe gyýlaň üstünden galjak bolýar. Gyýlara zat aýtyplar, gyýla namysyna diýip görýär, öz tohumy düzüw dälke gyýlara at takyp görýär, namysyna awraýyny diletren bolýar, tipa özü прекрасно, блядь, типа ода. Indi короче, şol oglana bir zat ýüzüne sümeli maňa bar dar bolýan köýnekler, ma giymeýän köýnekler. Habarlaşmaýan güne şo köýnekler saňa berjek. Giýersiň. Dostum kän or doğrup dursa okuran. Pulun orda basyk bolýan okuman. Hasan arda dinlenip durup okuran baýlar hem baýlary himayet edýär. Inni gengdär daşyň dolu dudakdan tutçok ağır ellerini uzatsan, düşmanını gözlemeğin uzaktan dowan hıyanet edýär. Diýwinin ütküdi dünýäň tertibi, ýaşap ýörsen gepestilýär herhili. Lolen gujogyny gesti ertiri öýlen aýşany ziyaret edýär. Ilki eli galam alyp ýalňyşdyk, dogrusyny ýazjak bolup ýalňyşdyk. Bu durmuşda yaşamagyň özüm bir ýalňyşlyk, ýalmyrat nämäni beýan edýär. Ýüregim böküp dünýä sygaňok,